بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Başımızın tacı Hazreti Adele, yüzü nurli, dili doğalı yaşlılarımız, yüreği nuru iman bilen coşayan yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ve adatlarınızı dergahına kaldıryan kollarınızı, içeriğinizden çireyim, din dünyanızdan çireyim, isleyen hayır maksatlarınızı Allah bariyinizden kabul edip Allah bariyinize ata etsin inşallah. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatçılığı, nığmet bolçılığı başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala daştan yakinden geliptirsiniz, heften ortası işiniz vardır, her gaysiniz yadı olsanız da, din oturuşu diyakıdan geliptirsiniz, Allah bariyinizden kabul edip kıyamatta hasene defterlerimizde bizlere nefı verecek emellerden etsin inşallah. Şu zamanın içinde her kim her zade güymen duran vaktinin içinde adam en tek bir zade güymenini başından turuyanca nagat vakti geçse yine din oturuşu deyip taş yakından geliptirsiniz, Allah hemmenizin adımlarınızı şu zamanada Allah'ın yoluna hicret adımlardan saysın inşallah. Bir gecedeki gurrun Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Resulullah aleyhisselam Mekke'den çıkıp Qare Sevur'dan çıkakadani Abdullah ibn Urayqit bilen Medine'ye karşın uğrayan geçen celesede geçipti. Emme muhimrak içinden almalı derslerimizin biri, bir adamın arkası Allah olsa, tevekkülü, yüreği Huday'a tevekkül etmeden dolu olsa, Huday Teala bir adamın arkası olsa, ol adam gönenecek da. Huday Tebarek ve Teala bizim de yüreklerimizi tevekküllün, Huday'ın özüne tevekkül etmeklikten, Huday'ın ışkı ve muhabbeti bilen dolu etsin yüreklerimiz inşallah. Hazreti Sofallah Yarişan bir hikayeni getiriyor tevekkül varada. Hazreti Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyh adını ozulken eşdiyenlersiniz. Mübarek oğlu bir gün ağza şıbrah, acayip su soğanda gördü bir çağ. Bir gün Hazreti Abdullah ibn Mübarek yolun yitiriptir. Ağza şıparışına evinden bir kuyu geliptir, bir çağ görüptir. Şoňa barıp indi bir su alacak, su işekta. Geçirdi göňlide tapıldı metlub, eger del boresen bolsa edi hub. Yüreğine düşüptir Hazreti Abdullah ibn Mübarek'in. Kuya tapdım. Şonna eger inni tanafı bilen bedresse olsa qaw bolar diptir da. Berde kuyu görüptir. Gören wagtynda belkem tanap bilen bedre desinde bolasyn, su çıkaryp su alar ýalypdyr. Oşul demde bir ahu geldi susap, taşyp çykdy Qudugnyň agzyga ap. Şo wagtda Hazreti Abdullah ibn Mübarek gözläp duran wagtynda susap bir keyik gelakadan, bir ahu gelakadany Kuyun ağzında duruptur, kuyun eteginden suwun özü taşyakadan daşyna çykmana duruptur da. Oğlum bir su çıkan wagtynda yankı keyik ahu bir sudan içip qanypdyr. Oğlum yankı keyik içakadan gidenne Hazreti Abdullah ibn Mübarek barıpdyr. Su taşypdy, su daşyna du. Ol içgen soň oşul şeh bardy çehge, yeter yetmezdi ol su düştü tehge. Hazreti Sofallah Yarişan nagat awadan aýtdy. Ol içenden soňra Hazreti İbn Mübarek, Abdullah ibn Mübarek barıpdyr içmäne,
Emma heminki yetipdir, su lafırdap etek kaçıptır da. Om Hazreti Abdullah ibn Mubarak Hudaya bin hazır öyle bir keyik gelenine ol su içti. Biz baramızda su eteğine çekildi diyenine bir ses gelipdir. Ol keyik anırdan gelişine tevekkül Allah'a bol geliyatdi. Emma sen kuyu görün wagtynda Hudaya tevekkül etmedin. Sen tanap bilen Bedire bamyka diýdin. Özüň tanap bilen Bedire tafakadan çykararsın dipdir da. Yani tevekkül anırdan Hudaya bolsa bir adamı Hudaý Taala doň arkasy boljak musulman dogolla. Emma hikayetin siremiziň edamasy Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen gitýärler. Gary sowurdan çykyp indi Medinäge garşyn. Şo wagtda Mekkedäki Qurayşyň ullary 100 däne düýe haýsy bir adam şol Muhammed bilen ýoldaşy aleyhi afsalatu vesselami hayyeyn diri getirsin ya meyyeteyn ölü ýagdaýda getirsin fark etmeýe 100 däne düýe şolara beriljek diýakadan her ýerlerde ýaýratýarlar. Mani her adamla eşitipdir 100 düýe bir iki nefer getirsen diýip. Inne mani Suraqat ibn Malik radıyallahu anh ol aýtýar musulman bolmazyndan ewünçe Feth Mekke'de musulman bolýar Hazreti Suraqa. Emma şol wagtda Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir bilen Medinäge barşyn baryan wagtlarynda men öz kowmumyň arasynda otýdym ullu bilen birden aňyrdan bir adam geldi. Şi Medinäge garşyn bir iki adam garalyp barýatdy diýipdir. Daşrakdan gördüm. Gümenim şol adamla şu Mekke'de gurrun etip ýörler ha 100 däne düýe jahyzy berjek diýerler. Şolo bolmalyakadan biz otykak biziň aramyza geldi. Ama men ýemskeni aýtdym, bildim şoladygyny. Ýöne bulary onandyrjakka walakadan ha ol goýanky görelleňmi diýdim. Yo ola o sen diýäninde olar menne gördüm o falanyň oglallary bir zatlaryny ýetiripdirler şoň ýerine gezip ýötdiler. Men de ýa olar gördüm diýdim. Ama bol adam ha onu şeýle bolsa bolamaly gören adam aýtýan ýakadan gitdi. Bir meýdan oturdum adamla başga zady gurrun etdiler. Ýanky gurrun ýatlaryndan çykandan soňra öýüme barakadany kılıcımı allym, naýzamy allym, atyma minakadany şoň diýen ýerine garşyn gittim. 100 däne düýän alaýyn diýip ýyzlaryndan gittim. Şolaň ýyllaryndan bardım, gördüm Resulullah aleyhisselam barya Hazreti Ebu Bekir Siddiq ýoldaşlary bilen bile bulara ýakynlan wagtynda emma bir gurrunla bolýar. Mundan meýlägen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in öýde aýtýar. Suraqat ibn Malik bilen ýyzlaryndan ýakynlak gelýän wagtlarynda Hazreti Ebu Bekir Siddiq İmam Ahmed'in rivayetinde bolan wakyany Ebu Bekir Siddiq'in öz dilinden eşdeýlen. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in gurrunyny aýtmak musulman dogolla ýaň başlamyzda aýtdyk. Bir adamyň arkasy Hudaý bolandan soňra, tevekkül Allah'a bolandan soňra oň bir dayanjy arkasy bir güýçli bolýar da, ol hiç bir ýüreginde gorku da ýok bolýar. Hudaýa tevekkül bolandan soňra Hudaý da bir benden hawasyny saklasa ol adam gününýänmişdik. Hazreti Sofallah ýarişan aýtýar: eger tutsa Huda kul hatirin pas. Eger tutsa Huda kul hatirin pas, çıkar her guşeden Hızr İlyas. Hudaý bir benden hatirin göreýin nise, bir benden hawasyny Allah saklajak bolsa, öz dostlarynyň hawasyny Hudaý Taala saklajak bolsa, çıkar her guşeden Hızr İlyas. Adamın oslamayan yerinden, fikretmeyen yerinden, güman etmeyen yerinden Hudaý Taala dostlaryny, goşullaryny, Hızr İlyaslar çykarjak da. Resulullah aleyhisselami men uğrayınlık gelýän Suraqa, o Hudaý Taalaň muhabbeti siňen bendesin uğrayınlık gelýän Suraqa, emma başyna bir ýagdaýla gelýär. Hudaýdan bir ma'unat geljek bolsa, Allahdan kömek geljek bolsa, Hudaý bir benden hatyryny görjek bolsa, her guşelerden Hızr İlyas'la çykýanmışdyk. Kadim tagfirlaň biri Allah ruhun şad etsin, jaýlaryny cennet etsin, bütün ustadlarymız, bütün tagfirlarymız, bütün ahunnadelerimiz, dine zahmet çeken geçen ýaşly ustadlar tagfirlarymız. Hak berdahun tagfir beter bir mübarek adam, evlatlary, oğlan uşaklary badyr.
Hak berdahun taqsir bir wagt myň düýesini ogurlamana bir oguru bardyr da giýje. Hudaý Taala bir benden hatyryny görjek bolsa, Hızr we İlyaslary iberýär da. Hak berdahun taqsirin düýesini ogurlamana giýjeň içinde bir oguru bardyr. Hay daqygylja düýäni tanafyndan tutaqadany hiç kimiň habary ýok, giýjeň ýaryna özi alaqadany ýerine ýydyk gidipdir da. Mahul näçe sagat ýol ýörüpdir, bar ýem bolmaly öz ýol ýörüpdir. Ay näwir obadan daşalanlaryň, näwir mahul ýerik bir ýetenlerin ýakydan durupdyr. Duran wagtyny özi görüpdir. Şol näçe sagat bäri aýlanyp ýöreni ýol aşmanlar. Hiç bir uzağa gitmeýänler. Hak berdahun taqsiriň öýüniň daşyndan aýlanyp duran bolmaly. Göz gafalakadany. Näçe wagt soňram durupdyr görse häzir taqsiriň öýüniň daşyndan aýlanyp diýýär. Sofallah Ereşanyň aýtýanyna, eger tutsa Huda kul hatirin pas çıkar her guşeden Hızr we İlyas. Her yerden Hudaý Taala imdadyny ýetirjek da. Näçe tagat aýlanypdy, mahul ýerik bardymmy kädipdir. Görse häzir taqsiriň öýüniň daşyndan aýlanypdy diýýär. Ondan sonra Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh näme diýär? Ýaş dostlar, hasy şu zamanada görýän fezai mejazide eşdiýän zatlaryňyza ulamala barada, din marada bidere kepleýärlerden bolmaýlyň. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh Rasulullah aleyhisselam'ın sahabasy. Ey adamlar diýipdir, ulamalar gawwyryn diýipdir da. Ey adamlar, ulamalar gawwyryn, gawwyr başarmaýanmy? Gawwyrmesen gawwyrmy diýipdir. Şolary ýokuş görýärlerden bol sefin saýlak gezme diýipdir. Gawwyrmesen gawwyrmy diýipdir. Onça gawwyrýärlerden bol. Ey gawwyrmaýanmy? Sefin saýlakydan şolary ýokuş görýärlerden bolma diýipdir da. Beýsen onda sen helak bolarsyň. Hazreti İbn Sammak rahmetullahi aleyh bir ulukon bir ewliýalaň biri. Tezkiretul Evliya'da Hazreti Tar-Neysaburi gurrunun getirýär. Hazreti İbn Sammak hafizmişdik öýdi Qur'ana. Beter wagt berenne ötümli gurrunlar aýtýanmışdyk. Bir İbn Sammak burun merirläpdir Kuddise sirruh. Myň muritlarynyň biri eline bir haltazyk bir gawa alaqadany bir Nesrani Mesihi tebibe garşyn gidipdir. Şondan bir dewa derman aljak bol. Evunnen bir arasy ýaşul adam, nurani adam, gawiýys kokyp duran adam myň evunnen çykypdyr. Onda nirek barýan? Ola edipdir erze hale daqydany. Ostadymyz, pirimiz merirläpdi. Şoň ýyzyndan dewa almana barýan falan tebibe diýipdir. O da bir Mesihi tebipmişdik. Ol ewunnäki nurani ýaşul adam aýdypdyr. Hudaýyň dostundan sirim Hudaýyň düşmanyna garşyn marýanmy sen diýipdir. Hudaýyň dostundan sirim Allahyň düşmanyna garşyn marýanmy diýipdir. Ewurliýiňe işiň ýok oň ýanyna. Barakadan İbn Sammaka agyrýan derdi ba ýerine barda men tarafymdan aýt. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve bil haqqi enzelnahu ve bil haqqi nazal. Barda şunu şu taýyny elin goýakydan okuýasyn diýipdir. Şunu aýdaga diýipdir. Ol adam ewurlyp baryp Hazreti İbn Sammak Kuddise sirruga aýdypdyr. Evimden bir nurani adam çykdy, men tebibe barýakam. Maňa şunu tapşyryk berdi. Bar İbn Sammaka aýt, agyrýan derdiniň ba ýerine A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve bil haqqi enzelnahu ve bil haqqi nazal. Şunu okuýasyn nidi. İbn Sammak Kuddise sirru aýdan ýal okypdyr, derhal şefaat afdyr, derdi gitipdir da. Şu wagtda şefaat afakydan sagalypdyr. Oham İbn Sammak Kuddise sirru şol adama aýdypdyr. Ýa-ni öňden çykan nurani adam, ýagşy adam, gawy isli adam diýen tanydyňmy kimdigini diýipdir. Tanyp bilmedim, häzir gören adamym däpdi. Hızr aleyhisselam diýipdir da. Hazreti Hızr Hudaý Taala sana ýollapdyr. Hızr aleyhisselamy sen sataşypdyrsyň. Hudaý Taala bir adama ma'unat berjek bolsa, imdat berjek bolsa her yerden maňa Hızr İlyasla çykýar. Şol İbn Sammak Kuddise sirru aýryljak bolan wagtyna düşegine girenne Hudaýa diýakydan bir doga edipdir. Hudaýa men nagat soflar terbiýet berdim, nagat adamlar sen ışkyny yüreklerine guýdum, ona aýtmanlar da. Hudaýa men nagadar haz etdim, men günäm geç, ona aýtmanlar.
Hudaýa men arazalym namazlym goýan nädirin? Ona aýtmandyr. Hudaýa dipdir, aýyrjak bolup duran wagtynda. Men özüm günäde gark wagtymda günäge gark bolsam da Hudaýa sen ähli taatyny, sen dostlaryny, ulamalary, ewliýalary, ýagşy adamlary sana çokunup seni ibadet etýärler gawwar ýetdim Hudaýa dipdir. Men şu sen dostlaryň gawwar ýerligimi şu men eden kemçilikleme keffaret et Hudaýa men günäm şoň hormatyna geç diýip diläpdir da. Yani Hudaýyň dostlaryny, ýagşy adamlary gawwarmeklik şu dersi berýär bize musulman dogalla. Be her hal Hudaý Taala bir adama ma'unat berjek bolsa her yerden Hızr İlyasla çykjak. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in öýde aýtýar, Suraqat ibn Malik eline naýdasyny alyp, gylzyny alyp, okuny alyp gelýär, Rasulullah aleyhisselam urjak, 100 düýäni aljak diýip. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aýtýar, "İrtahalna wal qawmu yatlubuna." Biz Medinäge garşyn uğradyk Rasulullah aleyhisselam bilen. Halany ki kowm biziň ýyzymyzda bizi gözläp ýörler. Felem yudrikna ahadun minhum illa Suraqat ibn Malik. Hiç birisi biziň ýyzymyzdan ýetip başarmady. Meger şu Suraqat ibn Malik biziň ýyzymyzdan geldi diýe. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Fequltu ya Resulallah, atly yank atyny minaqadan Suraqa gelýär. Men aýtdym, ya Resulallah, hada talab qad lahiqana. Ya Resulallah, biziň ýyzymyzdan gelýän bize sataşdy, bize ýetdi ya Resulallah diýdim. Emma Resulullah aleyhisselam mübarek ýoly bilen barýar. Men gıyrdım, ya Resulallah, ýetdi biziň ýyzymyzdan, geldi biziň ýyzymyzdan diýdim. Resulullah aleyhisselam fakat şikef aýtdy. La tahzan innallaha ma'ana. Qynanma, Allah biz bilendir diýakadan ýoly bilen barýar. Hatta iza dana minna, Hazreti Ebu Bekr aýtdy, ýyzymyza ýaqynlady Suraqa diýe. Fekana beynana we beynehu qadru rumhin aw rumhayn. Aramyzda bu gadry ýaqyn molly bir naýza mykdarlyk ýa iki naýza mykdarlyk geldi. Ýetdi ýyzymyzdan diýe. Oğlum men aýtdym, "Qultu ya Resulallah, hada talab qad lahiqana." Inni bize yetişdi ya Resulallah. Uramasın, atamasın, geldi ýyzymyzdan. Ve bekeytu, minhum ağlamany durdum diye Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Darıktım, bir ýyzymyzdan ýetdi. Resulullah aleyhisselam da barýar, la tahzan innallaha ma'ana. Qynanma, Allah biz bilendir diýip barýar. O men ağlamany durdum. Resulullah aleyhisselam lima tabki? Näme diýip ağlayan ey Ebu Bekr dedi. Qultu ama wallahi ma ala nafsi abki, walakin abki aleyk. Wallahi ya Resulullah, özüm gaýgadyp özümden sirem ağlamak, sana ağlayan, sana bir zat edermike diýen idim. Emma şu wagtda Resulullah aleyhissalatu vesselam bir doga edipdir. O doga näme? Allahumma kfinahu bima şi't. Allahumma kfinahu bima şi't. Hudaýa bize kifayet et. Hudaýa sen özüň ýetiş. Hudaýa sen özüň arka bol bize haýsy ýol bilen özüň isleseň dipdir. Haýsy dogan etipdir. Şu wagtda fasahat qawaimu farasihi ila batniha fi ardin saldin. Hazreti Suraqan o wagtda musulman bolmadyk wagty atlarynyň aýaklary gaty takır yermişdik. Hiç dat bögörmeýän gaty yermişdik. Ayaklar 4 ayagda atın gardyna çellim etek çümüpdir da şu wagtda. Yere garşyn 4 ayaklary bilen bile at yere çümüpdir da. Oham şondan Hazreti Suraqa bök akadan etek düşüpdir. Oham bilipdir ol bi güman etsi ya Allah, mın arkasında bir Hudaýy wa o Mekkedäki Hudaýlardan güýçlimişdik. Mın arkasında başga bir niru wa başga bir kudret baglygyny bilipdir. O Hazreti Suraqa aýdypdir. Ya Muhammed dipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Kad alimtu enne hâzâ amaluk. Men bildim şi sen işin dipdir. Ýöne yerden atyň aýagy bir gat ýerik çümmelle dipdir. Şi sen işin dipdir. Maňa öz Hudaýyňdan dile meni nijat bersin şu günden. Atym aýaklary çyksyn dipdir. Fa wallahi la u'miyanna ala ma wara'i min at-talab. Söz berýän dipdir. Wallahi ýyzyma öwürlerin size hiç eziyetim bolmar dipdir. Öwümden adam de gelse men özüm eýni gözüm kör ederin, olan gözlerini bağlaryn bytada ýok diýakadan sawaryn dipdir. Men sana söz berýän dip Hazreti Suraqa şikef aýdanna Resulullah aleyhissalatu vesselam mın hakkında doğa edipdir. Ayaklarını atynyň ayaklary çykypdyr.
yerden. Am Resulullah aleyhisselam bana dua edipdir, şu wagtda edipdir, ey Soraqa edipdir. Sen näzire görersin? Bir gün yetse sen İran'ın, Kesran, Enuşirvan'ın elengularyny eline takınsan näzire görýän dipdir. Şu wagtda Hazreti Soraqa bir ýyljarypdyr. Sen iki nefer walaqydan özüň Mekke'den gaçyp barýan. 3 günläp garyň içinde durduňyz. Häzir hiç bir arkaňyzda adam ýok. Özüňiz kowum bizi öldüremezsin diýip barýan. Barıp beýik imperatoriýalyň sen agzly atlaryny tutupdyň. Ondan gelene şolaň elengularyny geýmeli diýipdiň. Maňa bir söz beriň, maňa bir zada ýazdan beriň diýipdir. Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekre buyurýar, bir rivayette bir sünkün üstüne, bir rivayette bir kağıdın üstüne söz veripdir, sen Kesran zatlaryny geýjek diýip. Emma Hazreti Ömer'in döwründe görün Allah ve Resulüň wa'desi sözü hakda bayat bolmalla. Hulasara gaýdel Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in gurrundan çykjak. Şu Resulullah aleyhisselam'ın aýdan sözü Hazreti Ömer'in wagtynda İran fethedilende Hazreti Ömer radıyallahu anh adamları bir gözläpdir. Kesran doğunu barmışdyk, elengulary barmışdyk, el dakyn ýan. Adamları gözläpdir, bidon uzzyrak, her kim gysgarak. Şolaň arasynda Hazreti Soraqany görüpdir. Ey Soraqa sen ulaqarrak, sen boyun uzzyrak, sen bärik kelýäkadan başga kişi boljak käbi diýip Hazreti Soraqaga geýdiripdir donuny. Şu wagtda Hazreti Soraqa aýdypdyr, "Muny maňa Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine hicret edip gelýän wagtynda Resulullah aleyhisselam maňa şu wädäni beripdi. Şima çynygypdy, gözüm bilen gördüm" diýipdir da. Ol Mekke'den gelýän wagtyndaky beren wädesi Hazreti Ömer'in wagtynda çynygakydan şol aýdan zatlaryny geýipdir da. Emma ştada almal ders musulman dogalla. Hazreti Ebu Bekr Siddiq görün her ýagdaýda janyndan, malyndan Resulullah aleyhisselame maýa goýupdy da. Ya Resulullah özüm gaýg edip aglamak, men seni gaýg etýän. Saňa bir zat bolarmyka diýip gaýg etýän. Yani Hazreti Ebu Bekr Siddiq merde emelmiştik, emel etýänmişdik. Ýöne sözüň adamy sämişdik. Ola kon ders berýär. Ýöne men ederin, men okuýaryn, men öwrenerin, ýa biz etýätdik. Ya biz etýäsa falan zatlary ýok, musulman dogan ýaş dostlar, emel gerek. Ýöne söz bilen nämişdik, emel gerek. Adam meýdanyna kökezmeli bolýar emelini, ihlasyn kökezmeli bolýar. Ay ederin etýätdik, ýok, o gurrun bolmaýarmışdyk. Hazreti Mevlana bir hikaýany getirýär bir wagt. Bir däne indi mal kepletýärler, amyň içinden dersleri barda. Bir goç, bir sygyr, bir däne düýe, üçü bile barýanna bilen. Bulan öwlerinden bir desse ot çykypdyr. Bu otda azanrak üçüsi ise bular hiç tat boljakka. O menne goçyň dili bilen kepletýärler. Olay diýipdir ýanky goç, "Biza desse ot hemmemiz ise zat boljakka" diýipdir. Mani her kim ýaşyny aýsyn diýipdir, ýaşy aýsy berse ulrak bolsa, şol ýasyn diýipdir, bolýar diýipdirler. Ha ýaşyňyzy aýt göreýli. Ýanky goç aýdypdyr, "Ey men ýaşym kiçi zat dädir. Men Ibrahim peýgamber Hazreti İsmail'i damak saljak bolandan şonda Hudaý Taala bir goçy berýär. Ey şo goç bilen bile otlaýatdyk. Men ýaşym şo bilen deň" diýipdir. Yani özüne ulukon kökezdir. Hazreti İbrahim'in zamanyndaky goç bilen men deň otlaýatdym. Ha goýun bir iki ýaşyndaky goýun na. O ömrüni galdyryp duranna. Hom sygyr görüpdir, behe göre agzyny ezafarak açypdy. Mundan zerenrak bolupdyr. Hey men ne diýipdir, şu Adam aleyhisselam diýipdir, täze ýere düşen wagtynda yerleri agdaranna bir iki däne öküz batdy diýipdir. Şoň birisi men etdim diýipdir da. Ha men ýaşym senden ulaqarrak Hazreti İbrahim'den öňçäki döwürde bolýar. Ondan men bilen almaly bile gurun etdiňka, ýanky düýe deste saman alaqadan agzyna ilk göberipdir da. Ama bunu ne ettin bunu diýipdir? Ay size her gaýsyňyz ýaşyňyzy aýtdyňyz, taryhyňyzy aýtdyňyz diýipdir. Akly we adam, deraýaty we adam, fikri we adam görse biziň üçimizi men bu boyum bilen, bu boynumyň uzunlygy bilen, ay meni özi siz şeýle aýdyp duran wagtyňyzda maňa hiç şek dadet bermez, sizden giçikmik edip. Men hemmeňizden ýaşlygyňyz ýakadan diýipdir da. Yani ola fakat sözüň üstünde dolu. Emma o düýe emel edipdir. Hazreti Mevlana şunu ders berýär. Yani bazı yerlerde keplep durman hayrı yok.
Beslah ağzın aşağıdan etýärso, ederso, öwrenerso, okýarso, yok ýaş dostum. Etjek bolsaň şunuň özünde. Öwrenjek bolsaň şunuň özünde. Adam amel etýän bolmaly. Şu dersi berýär musulman dogalla. Beherhal Hazreti Suraqı atlarynyň aýaklary ýere çümýär. Hudaý tebarek we taala Hazreti İbrahim'i oda yakmaya. Hudaýa tevekkül bolandan soňra Hazreti İbrahim Hudaý Taala oda yakmaya. Hazreti İsmail Hudaýa tevekkül bolandan soňra boynuny bıçak kesmeye. Hazreti Yunus'y balyk hazmetmeye özünde. Hudaýa tevekkül bolanda. Hazreti Yusuf'y öldürjek bolýarly, ölmeye. Hazreti Yusuf'y kul etjek bolýarly, kul bolmaya, bayır bolýar, serwer bolýar. Hey adamly bir zat isleýär, Allah başga bir zat isleýär. Adam tevekkülü Hudaýa bolsa öldürjek bolýar, Hazreti Yusuf ölmeýär. Muny kul etjek bolýar, Hazreti Yusuf bayır bolýar, serwer bolýar, aziz Misr bolýar. Hudaý Taala ki ol peýgamberleriň goryýa, gözleýär. Öz mahbubu bolan, öz habibi bolan Muhammed Mustafa'ny gorymajak mı aleyhissalatu vesselam. Öz dostu bolan Resulullah aleyhissalamy soragan eline tapşyrjak mı? Hazreti Mevlana aýtýarda: "Hum ki az derya deru rahi şavat, pişe u ceyhunha zanu zanet." Hum ki az derya deru rahi şavat, pişe u ceyhunha zanu zanet. Hum da bir Türkmen hım diye küýden olokany, suw goýlýa içine. Ol eger derýadan, derýa diýdi bu taada menzuri bir yürek, bir hum ýaly, bir hım ýaly. Bir suwdan, abi hayatdan dolu bolup durmaly. Ol derýadan ýol açylýany Hak Taaladan bir çeşme maňa dolýan bolsa, gelýän bolsa, akýan bolsa, pişe u ceyhunha zanu zane. Decle Forat ba ceyhun ma, seyhun ma. Qadim döwür ma'ruf olokon rutla. Şol olokon rutla dada, olokon ýapla dada. Ba azaz gidecek bolsa bolsaň müň beraberinde baýat zany urmaly. Diýde çökmeli bolýar. Bir adam Hudaýa muhabbeti ba bolsa şunu ders berýär. Hudaýa tevekkülün, Hudaý bilen bolsaň, Hudaýsyz çöp başy gymylamaýar diýe könülle. Hudaý arkaň bolandan soňra olokon güýçli siýasetmedarlar, beýikle, ay dünýede beýik bolsa da bir adamyň arkasy Allah bolsa, olamyň beraberinde diýze çökjekdir musulman dogalla. Hasan yürek Hudaýyň aşky, Hudaýyň muhabbeti, Hudaýa tevekkül bilen dolu bolsa, Hudaýyň zikrinden gafil bolmasa, adamyň eslisi yürekde. Şu yürek Hudaý bilen bolsa ol insan gönünýe. Hazreti Ali radıyallahu anh bir wagt soralypdyr da: "Ma a'zamu junudillah?" Ey Hazreti Ali, sen bir hikmet eýesi, sen bir alim. Hudaý Taalaň inki goşullarynyň güýçlisi, leşkerleriniň güýçlisi aýsyp sorapdyrlar. Hazreti Ali aýdypdyr: "Qala inni nazartu ilal hadid." Şu diýäniňizde men fikrede aqdany demiri inki güýçli zat mükadiyetdim. Demir inki güýçli zat diýdim. Soňram gördüm, oda salynanda demirleň özü erip, zowup bolup gidiberýär. Demir güýçlilä diýdim, ot güýçlimişdik diýip aýtdym. Hudaýyň goşullarynyň ot güýçli bolmaly diýdim. Soňram gördüm, otda da söndürýän zat suw bar. Aý biz suw güýçli diýip aýtdym, oda söndürýär. Soňram gördüm, suw güýçli zat diýip dokam, biz suw götürýän näçe ton suwlar götürýän defede asmanyna bulutly we defede gezip ýörli. Ey bu suwdan näde güýçli bulut ba? Näçe ton suwlary özleri bilen götürip defede saklap durlar. Ey bulut güýçli diýip aýtdym. Soňram gördüm, bulutlary ýelli beýlek, şeýlek, dünýä ýüzüne aýlap ýörli. Ey bulutdan ne güýçli ýel barmyşdyk diýip aýtdym. Ýelle Hudaý Taalaň goşunna. Hud aleyhissalamın kavmini yel bilen Hudaý Taala helak etdi. Allah'ın goşullary sanyny Allah'dan başga bilmeýär. Ay bu bulutlardan ne güýçli yel var dedim. Bir yel her yerik bulutlary özü bilen aýlap ýör. Soňram gördüm, yellen ne güýçli dağ barmyşdyk. Bir yelle şeýle güýçli bolup ösmeklikleri bilen dağlar ýerinden goparyp başaranak, dağa ýetenne bölünýär, her tarapyndan geçýär gitýär. Dağ güýçli diýip aýtdym diýipdir Hazreti Ali.
Sonra gördüm dağdan ne güýçli adamlar varmışdyk. Hey dağlarda da hala işlerini etip ýölle. Goforjak ýerini goforup ýölle, aşak ýerini açyp ýölle. Üstüne näme honerler bolsa, dağın üstüne insanlyk güýçliliği aýtdym. Hey bu adamyň öýdi güýçliliğidim. Sonra gördüm adam da ýykýan zat barmışdyk. O näme? Uykusy gelen wagtynda uyku adam ýykýanmışdyk diýdi Hazrat Ali. Adamdan ne güýçli uyku barmışdyk. Sonra aýtdym, ay uyku güýçli. Hey bu uykudan ne güýçli zat ýokdur diýdim. Mundan ne güýçli zat barmış diýipdir da. O näme? El-hemmu vel-gam, şi hemmu gamma ýüreğine gelenne. Adam uykynda da öçürýär da şo diýipdir. Uykudan nada güýçli adama gelýän gaýgylamışdyk diýipdir. Bu gaýgyly uykudan nada güýçli gördüm. Emma gaýgydan nada bir güýçli zat bar. O näme? Gaýgyly da yerleşýän ýerşi adamyň ýüregi, emma olardan ne güýçli üstem çykyp olarda da aýyrýan zat Allah'ny zikretmekmişdik diýipdir. Yani Allah'ını zikredende şu yürek Hudaý bilen bolandan soňra olada da yürekden çykýar. Inki güýçli zat Hudaýyň zikrimişdik diýipdir. Gezip ýören wagtynda her ýerde Allah'ını zikretýän bolsa, şondan aňyrda güýçli zat ýok. Ellezine amanu ve tetmainnu kulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tetmainnul kulub. Hudaý Taala aýtdy, yürekle diňe Allah'ını zikretmek bilen, Allah'ını ýatlamak bilen jaýlaşar. On her jere jaýlaşdyrjak bolanyň bilen bolýan nädir musulman dogalla. Emma İbn Kesir rahmetullahi aleyh soragan gurrunun ýa aýtdyk. Ol Rasulullah aleyhissalamyň beren wa'desi Hazrat Ömer'in wagtynda tahakkuk tapýa, synykýa. Ýaş dostlar, Qur'anyň menteginde batyly ýol ýok. Qur'anyň menteginde horafaga ýol ýok. Hudaý Taala aýtdy: İnnehu laqawlun fasl ve ma huwa bil hazl. Qur'an ýanyň hak bilen batylyň arasyny açýan kitapdyr. Ve ma huwa bil hazl. Şuhy gurrun dädir diýär Hudaý Taala. Qur'anna näme zat wa'de berilse, näme zat aýdylan bolsa, şol bolýar. Ol Rasulullah aleyhissalamyň beren wa'desini görüň. Allah we Rasulynyň wa'desi hemişe çyn bolýan zatda. Yani biz başımıza musibetli gelenne savrın soğabı ken, adamı musibetliğin beraberinde savrın soğabı ken deyilye, şol vədeli çınna yaş dostum. Ay günah idamal yağdayılan gelye, Allah'dan korkuyan adama cennet badiye Kur'an-ı Kerim. Şol vədi hakta, harama baramal yerinde, ve emme men khafe maqame rabbihi ve nehen nefse anil heva, fe innel cennete hiyel me've diye Hudaý Taala. Harama baramal yerinde, Allah'ın makamından korkuyan, Allah hazır nazır barp başaracakya diyen, şol adamlara cennet badiye Hudaý Taala. Şol Hudaýyň beren wa'desi hakda bayat bolmaly. Allah'ın ve Resulüniň sözü bayat bolmaly. Ey ýaş dostlar, Hudaýyň beren wa'desini hemişe kulağymyzda halkat goýýlyň. Allah'ın beren wa'desi boljak zatdyr. Günahlardan çekineyliň başardygymyzdan. Allah'ın haram eden zatlarından gaçaýlyň başardygymyzdan. Ol boljak zatda Qur'ana batyly hiç pes ýol ýokmuşdyk. Hemmeňiz bilýäňiz. Sure Mesed Tebbet yeda Ebi Leheb ve teb. Bilýäňizmi Ebu Leheb'in Rasulullah aleyhisselam Ebu Leheb bilen zinanasy ýaşap ýören wagtynda Ebu Leheb bilen zinanasy jaý otda. Şulan jaýlar otda boljak diýäkidan şu sura haber berýär. Şuňa başga Qur'anyň mucizesini gözläp durmalar, şuň özü boljak. Näme Qur'anyň beren wa'desiniň hakdygyna diýerler. Bir Kanadaý bir riyazidan bir doktorlaryň biri Qur'an-ı Kerim Tebbet surasyny bir öňçe gördüm diýdi. Tebbet yeda Ebi Leheb ve teb. Ey Ebu Leheb'in marasyna inip durşy. İslam'a gireme agtym. Fakat şu surany gördüm. Ebu Leheb näjere şahsiýeti bar. Ebu Leheb'i tahqiq etdim. Ebu Leheb'i gözledim diye. Yani Müslüman bolmasynyň sebebi şi. Qur'anyň başga mucizesini gözläp durmalar diýipdir da. O näme Ebu Leheb'i gözledim. Ebu Leheb şeýle düşman bolmaklygy bilen ey elinden gelýän zady Rasulullah aleyhissalamy eziyet bermeklikde ardynda goýmaýan adammışdyk.
Hatta Resulullah aleyhisselam'ın kudosumıştık. Hazreti Rukayye bilen Ummu Kulsum'u Utbe bilen Uteybe diyen oğlunu alıptır. Resulullah aleyhisselam'ı eziyet bolsun niye kadani iki tane mübarek güllerini, mübarek kıyızlarını talak verdiriptir da. Fakat Resulullah aleyhisselam'ı eziyet bolsun niye kadani. Uteybe diyen oğlu gelip Ummu Kulsum'u talak ver kadani Resulullah aleyhisselam'ın evünne dura kadani ey Muhammed diptir Resulullah aleyhisselam'a. Men ven necmi iza hava diyanına men kafir diptir nauzu billah. Resulullah aleyhisselam'ın evine karşın tükürüptir. Men sana kafir, men sana yani kafir deyip qıyıdın talak verip gidiptir. Resulullah aleyhisselam beddua ediptir. Hudaya yerin itlerinden bir itişini musallat et deyiptir. Sonra bir sefere var yani vaktinde nağat adamların arasında giyce yatika bir arslan şiir gelakadani isgab o teyben tafıp şotadı boğakadani helak etiptir da. Allah'ın ve Resulünün beren vaadeti doğası hak bolakadani Huday Teala bir şiiri ver arslani ver akadan o teyben helak etiye. Ebu Leheb ilinin gelyen adı ardını koymayan adammıştık. Resulullah aleyhisselam biderek koyacak bolup her zatları eden adam. Emme şu sure iğnenin ne yıl sonra yaşaptır? Tebbet yeda Ebi Leheb ve teb suresi iğnenine Huday Teala hazır Ebu Leheb ölenak, helak olanak ha. Ebu Leheb'in barcak yer cehennem oğutta diyakıdan Huday Teala aydıptı. 10 yıl yaşaptır Ebu Leheb şu sure iğnenden sonra. Birvun tezahür dedi akadani. Yalanın da olsa özgel akadan Müslüman moleyin. Hey gördünüz mü Muhammed'in aytyansın neymiştik? Mına iyneyen Kur'an hak demiştik. Mana 10 yıl bundan önce 5 yıl bundan önce men oğuttu cayım dedi. Men iman getirmeyen aytti. Men ki imana girdim kim bir yalansımıştık diye akadani. Şidade fikrine yüreğine gelmeyendir de Ebu Leheb'in. Huday Teala mına cay oğuttu deyip de bir tezahür edip nifaqi de olsa Resulullah aleyhisselam'ın yanına gelip Müslüman olsa nağat nefer bir şeke düşürecek da gördünüz mü 10 yıl bundan önce men maramda oğuttu deyip tuttu. Men Müslüman bolmayan deyip tuttu. Men ki Müslüman oldum. Kur'an yalanmıştık. Muhammed yalansımıştık. Şunna da aydıp başarmandır Ebu Leheb. Ma'lum oluyor Allah vaadesine Ebu Leheb'in cay oğut deydi mi? İnni şol yürek hiç erimelle. Ol inni yolundan dönmelle. Ol şu batılı bilen gitmeli ya kadani. Men şuna Müslüman boldum. Fakat şu Kur'an'ın başka mucizesi gerek ediptir da. Ya yine bir ehli kitapların biri Allah ve Resulünün vaadeti haklığı var adı. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin bir şagirdi ve İmam Muhammed rahmetullahi aleyh. Faqih adam, alim adam. Kan Hanefi mezheplerde her kitaplarda Kale Muhammed rahmetullahi aleyh ya hilafelli Muhammed dikkeliye. Ebu Hanife'nin büyük şagirdlerinden Ebu Yusuf ile İmam Muhammed. Şu İmam Muhammed'in Mebsut diyen bir kitabı var. Şu Mebsut diyen kitabın İmam Şafii rahmetullahi aleyh bir okuyuptur. Bu kitabı qavvara qadani Mebsuti yat çıkıptır. Yat tutuptır. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Bigat qav kitap deyip. Şu kitabı bir kafir adam okuyuptur bir vaqtda. Ol ehli kitaplardan müştik. Bunu okuyan vaktinde bir kitabı qavvara qadana ediptir. Hâzâ kitâbu Muhammedikumul asgar. Ey sizin kiçi Muhammed'inizin yazan kitabı şu olsa ol ulu olan Muhammed'inizin kitabıdan hem olmalıdır da. Ey sizin kiçi Muhammed'inizin yazan kitabı şu olandan sonra sizin ulu Muhammed'iniz sallallahu aleyhi ve sellem on kitabı Kur'an'la hem olmalıdır Müslüman olmalıdır da. Allah'ın ve Resulünün beren vaadeti haktır. Ebu Leheb'i görün Müslüman doğalla. Hazreti Suraka'yı Resulullah aleyhisselam'ın aydanı tahakkuk tafakadani kesran zatların geyiptir. Ama şu vakti aydan vaktında Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Mekke'den kaçıp var ya. Ama vaade Huday ve Resulünün aytiyani bayat bolmalılar Müslüman doğalla. Ama bir Suraka'dan geçyerle Resulullah aleyhisselam yolu bilen bolya. Yolla bariyaka bir ma'ruf sirelerde geliye Hazreti Ummu Ma'bad diyen bir zinana çadırda tiymiştik. Bula davor malın üstüne diyen zinanalamıştık. Hazreti Ummu Ma'bad'ın çadırına Resulullah aleyhisselam yanındaki yoldaşları bilen bariye. Mani Hazreti Ummu Ma'bad ödaytiye Resulullah aleyhisselam yoldaşları bilen gelli. Bir dene davorumuz sürden galıptı. Ayağı yürüyüp başarmansan avadan
Ol mahallan ýerine gidip bilmäni çadyryň kenarynda dakygylja dutdy. Özü hor maldy. Şonda Rasulullah aleyhisselam gelipdir, bize bir zat bami, onu Ümmü Ma'bad şu wagtda bir gurukçylykmyşdyk. Ey imany zat ýok, ýogsa men sizden hiç wagtda bir berde goýmartym, öwüňize näme bolsa goýartym diýipdir. Bir ýaşul zenanamışdyk. Rasulullah aleyhisselam bir dawr näme? O dawr görnüpdi, aýagda sürden galypdy, yaramany. Şu görnüp duran dawr Rasulullah aleyhisselam ejazamyşyn tagmany. Ve sürden galyp duran mal, bu bir gysır mal, süýt ýok munna. Rasulullah aleyhisselam mübarek elini çekipdir, süýtden dolup durupdyr da ýangy dawr. Şondan Rasulullah aleyhisselamın sagyya özü içe Hazreti Ebu Bekir Siddiqi siriye Ümmü Ma'bad'ın da bir gawwamışdyk. Gurukçylyk bolan soň o da boşdy, onun alakadan gawyn doldurup çadyryň bir kenaryna goýakydany mundan hoşlaşyp gitýärler. Ümmü Ma'bad ol zinanaň adamsy mallaryny urk gelenden soňram görüpdir, ol gap süýtden dolupdy. Hep näzire bolýar, men mallary ekitdim, sagmany Hasan sagylly bula. Şonna Ümmü Ma'bad Rasulullah aleyhisselam wasfläpdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ra'aytu rajulan zaharal wada'a ablajal wajhi hasanal halqi. Hay bir mübarek adam geldi dipdir. Bir nurlu adam geldi. Adamlyň awodanytdy. Innami gilşikli bir heykellitdi. Gözüniň agy akça bolupdy, gözüniň garasy garaja bolupdy. Keplemäni sukut duran wagtynda şu duruşy heýbet etdi. Emma keplep duran wagtynda heýbeti iki çendan bolýardy, artýatdy öňküden. Ýanyna keplemäni duran wagtynda agzyndan nur seçilýärdi. Eýni bir morwaritla düzülşi ýaly, hinji bolşy ýaly, mübarek çykýan keleme agzyndan morwarit bolýardy. Ýanyna bir ýoldaşlary wagty agzyny özläp tutdylar Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ýanyna bir ýoldaşlary wagty agzyny özläp tutdylar. Bir zat aýsa eňlakydan gulak asýarlar. Bir zat büýürse eýem itaat etýärler. Ey bir üýtgeşik adam etdi, gözüm ozra adam görmäbitdi. Beter nurly, beter bereketli. Ýürip barýakäs naýtmalymoň, aňyrdan gelýäkäs naýtmalymoň, duruşyny aýtmalymoň, saçyny aýtmalymoň. Hey bir üýtgeşik adam etdi, häzir ozra görmäbitdim diýipdir. Adam zaýdypdyr, wallahi sen diýäniň şol Goreýş ýerinde gezip ýören adam diýipdir. Sen şu aýdypdyň şu sefetli ol Goreýş özüne sygdyryp bilmäni Mekkeden çykaryp göweren Muhammed şu diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Görsem iman getirer näkadan adamsa şey diye. Mundan Ümmü Ma'bad'den hoşlaşakydan Rasulullah aleyhisselam gitýär. Emma wagtymyz boluşdy. Inniki jelesede inşallah Rasulullah aleyhissalatu vesselam barşyna İmam Buhariň rawayaty forsat bolsa aýtjakdyk, emma uzagrak boljak, gürüň ýartyrak galjak. Allah tawfik berdiginden inni Rasulullah aleyhisselam ýanynak mübarek ýoldaşy bilen Medine-i Munawwaraga barjaklar we onda Medineň ählileriniň bir eýit gün bolýar, bir hoşluk gün bolýar. We ondan soňra Hazreti Ebu Bekir Siddiq kimiň öýüne barýar? Barandan soňra Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir gaty meriýerleýe içindäki dersler bilen geljek jelesede inşallah hyzmatyňyza ýetişdirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdenden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala ihlas bilen gulak assaňyz eserleňizde bereket goýsun, jüwleňizde bereket goýsun, halal kesipler nesip etsin, ewlatlaryňyz salih bolsun. Ewlatlaryňyz zamana fesat bolmaklygy bilen Hudaý taala öz nurundan, lutfundan, muhabbetinden aýyrmasyn inşallah. Hemmeňiz Allahyň söýen bendelerinden mulaqadany deslap gurrun başlamyzda Hudaý taala bir adama ma'unat etjek bolsa, her ýerlerde Hızır Ilyaslar ýetişdirer. İnşallah hiç wagtda namardar bolmany, işleňiz lenk bolmany, her ýerde Allahyň ma'unaty kömegi inşallah üstüňizde bolsun. Ötellen ruşat bolar ýaly bir alham 3 ihlas okuýakydany taşarda eserde kulak asarlan umidwarlarynyň ruhlaryna başlar. Okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.